hormatly prezidentimizin güneşli diýärmezde telekeçiligiň bunyadyny berkitmek hemde onu mundan beýlegem ösürmek barada diýen tagarlalary Ahyl vilayetine de bu işin hat netijeli ýolu goýulmagyna uly ýardam berge. Häzirki wagtda vilayetde telekeçilik işini alyp barýan karhanalaryň hemde olarda ödekme çeken adamlaryň sany bar hartya. Vilayetin Gökte Petrawynyň Owada Nepe geňeşliginiň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Tenagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Aýs Harit Nişany telekeçi karhana hem özüniň önürgen önümleriniň ýokary hilerejeti bilen ila darasyna uly meşhurlygy eýe bolan karhanalaryň biridir. Bu karhanada häzirki wagtda ilatyň köp isleg bildirgen gazlandyrılan içkileriniň ençeme görnüşleri öňürilge. Bu ýerde öňürilýän gazlandyrılan içkiler gyýtgy wagtyň içinde halk tarapyndan köp isleg bildirilen önümleri öňürildi. Bu ýerde önümliň esas aýratynlygy olan şeker önümçiligi arkaly taýýarlanýanlygydyr. İçkileň öz atlary ýazylan ýürüte taýýarlanan owadan gaplara gaplanylmagam önümüň haritlik görnüşini has berege.